was nothing, now it's gold and it's all on you. With God as my witness, never had it so good. Jumping into love, fires into dry wood. Started off as nothing, now it's gold and it's all on you. Assalamu alaikum, hormatly adamlar. Dinlewatyn hormatly ýaşaýçylary. Size dünýädäki ähli gowluklar, gözellikler, akrowmeden ardy ödýän ine şuny Dinlewatyna filan hormat goýulan hükümet sırrın döwletli maslahatyna ullakan toý dogara dowam edýär. Murad Akamyň ojagyna ullakanjy oğul Ahmetjanyň durmuş toýy dowam edýär. Mehriban adamlar. Şu Murad Akamy iýiligi bilen dowun garyndaşlar, howsarlary bilen, dost ýarlary bilen ullakan toý tutup otyr. Ýaşlamyň adyndan şuňky toýly da baramyzy açyk diýip biz aglan edýär. Ägir jaňyda bolsa taçak başyn çağırýar. Toýmydam ýaşlamyň adyndan açyk diýip biz aglan edýär. Ene şuňky Ahmetjanyň durmuş toýunda owadan aýdymy sazlamyz ýanglanar. Rüstem Öwözow owadan aýdymlary bilen batly gecelemede hyzmat eder. Şeýlede ene ýalga işleyen operatorlarymyz bar, şeklet sürýän suratçylarymyz bar. Şulan hemmeti bilen şuňky Ahmetjanyň toýuny uly şadlyk şowkun bilen ady birlikde siziň bilen dowam ederken batly gecelemede gutlap toýmyzy siziň bilen bileje dowam eder. Mehriban adamlar, onda bizi ýaşlamyň eň rowadan pursatlaryny häzir açyk diýip aglan edýär. Gelin alçy maşynamyzam taýyn bedelip durny diýip bolsa häzir gelin alçy maşynamyzam gelin alçy kergönem özüniň ak ýoluna ýörärler. Onu mehriban adamlar, biz toý dawaramyz dowam edýär. Toýa gatnaşyň, biziň bilen boluň. Let's go, S-Next. طول عمري وانا كان قرب في عينيك Gönlüm tilwasilap al yar ürkümi Nevilin yılgırıp bakımdı lelem Eski şanlım ya aydın görkümü Nevilin yılgırıp bakımdı lelem Seyle çıksan gelşip fehra düzüme Hak aşık men anan gülüm sözüme Cahanna bir fin görünýän gözüme Nevilin yılgırıp bakımdı lelem Sen uğrunda Firizan insayır Lelem aşkında Yanıp köymelemin kayır Toylanmadan kutlu